Berqarar dowlatyň täze ýamynyň galkynşy döwründe ýokary üstünliklere eýe bolýan Türkmenistanyň Dokma Senaty ministrläriniň Balkyn vilayatynyň Magtumul etrawynaky tekin we aýakap dowlat kärhanasy gysga wagtda tutuş ýurdumyň Dokma Senatynyň öňde barjy kärhanalarynyň hataryna goşulmak başardy. Arkadaly gahrman serdarymyň ähli ollardan gollaw ýardamlaryny duýup zähmet çekýän kärhananyň tekinçileri ýurdumyň ykdysady kuwatynyň ýokarlanmany goşun goşmak bilen birlikde gowunurça zähmet üstünliklerine eýe bolýarlar. Pähim paýhas ummany Magtumul Pragy ýylynyň geçen döwründe sarp edijileri ýetirilen aýakap we tekin önümleriniň önürçülüğiniň ösüş tepkini epesli ýokarlanyp, häzirki zamanyň iň kämil enjamlardyr tiltimatlary bilen öpçün edilen kärhanada şu ýylyň başyndan bäri öndürilen önümliň pul hasabyna möçeri 8.659.000 manada barabar bolup, munyň özi önümçülüğiň ösüş tepkiniň 121 götermeçini artanyndan habar berýär. Kuwatly kärhananyň tekin we örme bölümlerini anyp barýan Eşer Hasam gowunurçydyr. Şu ýylyň başyndan bäri bu ýerde çeper elle gelin gaýtlar dürlüp biçüwdäki we ýaraşykly tekinli önümliň 170.439-syny taýýarlamak başardylar. Bu görkejiler bellenlen meýnamanyň 175 götürüm ýerine ýetirilenini aňladyp, kärhanada taýýarlanan aýakap jügütleriniň sany bolsa 13.360-a barabar bolup, watanymyzyň ykdysady kuwatynyň barha ýokarlanmagyna münasip goşun goşýan usta tekinçiler gahrman arkadamyza hemde hormatly prezidentimiz arkadaly gahrman serdarymyza alkyş sözlerini aýdyp şu günler hasam ruhy bilen zähmet çekýärler.